Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Şu gün 2025 ýylyň 18 fevral hepdeniň tiýşeme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýa platformasynyň kanallarına. Bizim şu günkü gepleşigimiz ýa-ni Türkmenistanyň gelen habarlar we Türkmenistanyna ine hökümeti işleyen adamlar näme reaksiýa berýär häzirki bolup geçjek üýtgeşmelere. Türkmenistanyň hökümeti işleyen adamlar şoň ýagdaýlar nähili? Şular ýa-ni çalışmalar, geljek çalışmalar golýarlarmy? Şular korrupsiýon rejimi golýarlarmy? Ýa şular korrupsiýa hökümetinden diýinjakmy? Ýa korrupsiýa hökümetine işleyen adamlaryň bizar boldymy? Gelin şu hakda gurrun edelim. Ine birinji bilen bir çykyşymda şundan başlaly. Men size Türkmenistanyň ýerine ýetiriş hökümeti, Türkmenistanyň kadet hökümeti, kanun çykaryş hökümeti şöýdäki işleyen adamyň hemmesi ýadady. Burada halis bizar bolup katal ogulundan şonuň edýän işi belli däl, şonuň döwlet akydyş ýoly belli däl. Nire biz barýar, nire nime diýär, meýnamy ýok, plan ýok. Ol ulsa gelýär diýä, proýekden doýup gelýär diýä, gelip ýa-ni arkadaş şäherini gurýar. Başga zat bilen iş ýok we pul bolýar. Türkmenistan batyryp şo pullary ýa-ni arkadaş şäherini gurýar. O keçetine näme edip ýörenlen bilen ok, ýygnaklar geçirin bolýar, ýygnaklaryň netijesi ýok. Biz hem durak ýa-ni ýazyp oturýar, aýdan zatlaryny bir kino spektakl ýa. Hiç şiri üýtgeşik ýok. Bize bizar bolduk. Hana arkadaglar, hana ýurt, hana alawaýly serdar, ine halk özüňiz bir zat edin, biz halkyň tarapyna geçjek. Biz ýadadyk halky basyşlar edip, kanunlary bozup, özümize risk alyp, şul arkadag bilen arkadag lakamly kezzap bilen alawaý lakamly kezzap, şul alawaýly serdar lakamly kezzapdan ýadadyk, olar bize risk goýýar. Biz hökümet işgärleri, kabinet ministrler, polis, MHM, harwurluk, ýa-ni gorunmak ministr, prokuratura, sudlar biz ýadadyk, biz risk alýar, biz halka garşy diýär, biz düşünýär şu zatlary. Siziň çykyşlaryňyzy görýär, ýadadyk, bizar bolduk diýär. Indi halk näme etse şonu etsin, biz sabotaj edýär, biz ýadadyk diýär. Biz şunu inanamyk, öň bolýar döwlet diýip, watan diýip gelýärdik, saklýardyk, ýörýärdik. Indi hiç şart ýok. Şoň hiç planlary ýok. Şol krizden çykmak plany ýok. Krizde ýöne girip gidip pudoklar ýatyp ýör. Hemme zat ýatdy, berge Türkmenistan gidip dur. Biz bizar bolduk diýär. Hana bize innifs ýok. Näme etse şonu etsin halk öňe çykdy, bizim halka goşulýar diýip aýdýarlar. MHM 70% işgärleri, polisiň 80% işgärleri, gorunmak ministra hemmesi, ene prokuratura, sudlarym aýdyp başlady. Esasy Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýa-ni aktiv bölegi, aktiv halka garşy görüşen bölegi halkyň tarapyna geçip başlady. Bizar bolduk diýär. Murada aýt şunu, biz elimizi ýuduk diýär bulardan. Bular näme bizi gyrsa da gyrar, biz gollamýar. Ne arkadagy serdary, ne ýa-ni tohum tiýjini hiç kim gollamýar. Türkmenistany katastrofa getirdiler diýip aýdýar. Gelin men mysal hökmünden bir kiçik edarany alaýyn we şol edaran ýa-ni mysalyna biz Türkmenistanyny umuman bolup geçen zatlary seredelim. Ine mysal üçin hormatly watandaşlar, men bir kadr görkezeyim. Ine bir gurama. Şu gurama ady ünsürp serseniz, ine men görkezeýin niýetdegi şu gurama. Ine musarabollar, ýa-ni maşinler, ine şul gurama öňk avtokombinat baýady bolsa, ýa-ni 10.000 mikroraýony baranda, ýa-ni Änöwden gelýän şu Änöw ýoly şul. Aşgabatda gelende Änöw ýoly ünsürseňiz, ine gämi Änöw ýolundan gelýän, ine gelibem şul ugully, ýa-ni öň magistral mykady, ýa-ni şu köçeň ady häzir köçeň ady Günnogor köçesi. Ine şul çatrykda da ýa-ni Türkmenistanyň Aşgabat şäheriniň häkimligiň tresti, ýa-ni odunyşmak we ýa-ni arasalmak we odunyşmak boýunça kommunal tresti ýerleşýär. Ünsürüm şunu. Şundan bir 300 gowrak maşin bar. Şoň bir 250 tansy gruzowy maşin, galan bir 50 tansy
lekka bu diýdi, ol bul diýdi bir 300 gowrak wadiitler bar. Şular şu bilmeýän başlap şu äne çeli ýa-ni Aşgabat şäherinde näme giýýän bolsa, şol ýerlerini arsalap, ýuwup, ubork edip, ýa-ni hemme kommunal işlerini edýärler. Ine şu maşinler, mysal üçin gar ýagan wagty gidip garlar arsalýaga giýjegini gidip ýa-ni bir ýerden suw getirmeli bolsa, ýa-ni ýuwmaly, artmaly bolsa şu maşina gidip edýär. Şu ýerde 300 goly şofer işleýär. Şoň ýa-ni başlygy döwlet göli diýerler. Ýygenlerini goýan adamy. Bu näme diýär? Şol adam näme diýär şu gurumada? Özem hökümet gurumasy. Şol adam şu hökümet gurada ýa-ni adamlar odduk gün işlet başlaýar. Odduk gün nimek? Ýa-ni 6-njy wagtlarynam ýok, şularda beýlek günlerim ýok. 6-njy wagtlaryň ýa-ni aklatlar ütken ok, şol aklat. 45 saatlyk aklady, hepde 45 saat işlemen adam odduk gün işleýär. 6-njy wagtlarynam. Wadiitler aýdýar, "O, besedini döwlet göli ýadalyk maşgalamyz bar, çagalarymyz bar. Bizim diň jaljak ýa-ni giýjegini diýişýär. Indi bir giýjetne diýişýär, günnüzne diýişýär. Plus 6-njy wagtlarynam alsaň, biz näme nimetmeli? Maşgalamyz bar, çagalarymyz bar. Biz boşot diýip 6-njy gün çykjak geldiýse, men gyzygym ýok senin problemaňa. Man gyzykly. Arzaňy ýazda ýok bolşýardy niýe günü. Orum ho biz bu işe gelende biz pul berip geldik. Öz pulumuzy goýýar, zapçatlar ýok. Hemme zapçatlar, edara gelen zapçatlar ünsörüm. Hökümet tarapyndan edara gelen zapçatlary wadiitler pulunu satyn alýar. Özem bazar bakady. Ýa aljak bolsaň, benzin aljak bolsaň pulunu almaly. Şu döwlet göli diýen adam hökümetiň biziň tebiği gazyň pulundan gelýän ýa-ni gelýän pullardan maşin kommunal hojalygy Aşgabat şäherini owdan edip taklamak üçin arkada şäherini Aşgabat şäherini bilmeni ine şu maşinler gelýär. Şu maşinleram öz maşinleri ýaly, öz edarasy ýaly 2016-dan bäri ýygenler gollak gelen soň şu döwlet göli diýen özi dolandyrýar. Öz diýmek ýa-ni o ýerde turda boýa saglaşýan wadiitleriniň ma şertnama we oňa serden ok. Arzaňy ýaz çykyp bolmasa men seni statýadan kowuryn. 6-njy wagtym gelmesen, men hiç gyzygym ýok diýär. Sende benzin barmy, ýagyň barmy, filtre 1,5 million tölýän, sen köne puldan. Zapçasyna tölýän, teker özüň alýan, maşynyň özüň sakýan, men gyzygym ýok diýär. Gyzyklylar maňa o zatlar. Bar ýok bolýar. Şu ýaly adamlary, ýa-ni adamlar işleýär, giýjegini diýişleýär. Ne 6-njy wagtlaryny ba aýly küpelen ok. Hemme zapçatlary öz almaly, hemmesi bizar boldy. Mysal üçin bir wada boz, daşyna çykyp bir 100 manat kazansa, şo pulu gelip, ýa-ni öz maşyna zapçat diýdi, ol bul diýdi, harç etse, ine ondan 100 manat alýar. Ýa-ni wada bozdan. Mazlar, maz maşinler bar, ýa-ni çagyl pagyl daşıyan maşinler, eger gapydan çyksa 200 manat. O ýerde näme krey etdi, etmedi, näme diýe iş ýok. 200 manat getirdi. Bir tane tır bar, ýa-ni ona polunu goýberdi, ýydan akşama çeldi. Ol aýlanya gelene o marajy $1000 alýar. Şondan ýa-ni 20 manat alýar, $1000 alýar, aýyna getirip tutdular. Ol görgüli tırçy özi Türkmenistana ýük bolsa daşıýar. Türkmenistana ýa-ni bir zat bolsa şonu ýükläp akdiýada şondan gazanyp dowletine ýa-ni döwlet göle berýär. Özi benzinini, ýagyny, ýa-ni hemme zatlar özler goýar. Şol Türkmenistanyň Aşgabat häkimliginden häkimlikdäki tres, ýa-ni arsalaýjy we owdanlanjy tresdi diňe döwlet göle işleýär. Bulam alýar ýokary edip berýär, ýarsyny. Galyny öz alýar. Şol ýerde zapçat gelse, ýa-ni adamlar satýar, maşin çyksa şoldan pul alýar. Ondan meter ýagy, benzin hemme zat satýar şo. Hökümetiň zatdan. Özem egerde wadiitler krey edip, ýa-ni öz pullaryny ýerine goýjak bolýan bolsa, onu o sen döwlet emlägin näme ulanýan, öz nimäň ulanýan diýip ýa-ni olardan ýene-de para alýar. Olam hiç. Men bir soragym bar. Şu ýerde profsoýuz diýip bir guruma bolýar. Her gurumada ýa-ni profsoýuzyň wekili bar.
Şu Soýuzyň wekili şu waditleriň haklaryny goramaly. Olar Gurbanowa Fransa jaňydyp öz haklaryny goramalylar. Şo ýerde Türkmenistanyna ýagny profsoýuz gurulmasy bolmaly. Her uruw bolmady. Şo ýerde 300 diňe waditil bar bolsa, jem bir 400 goly adam işleýän bolsa, hökmen profsoýuz gurulmasynyň ýa wekili bar. Ol profsoýuz gurulmasynyň wekili ýolbaşçydan ýokary oň wezipesi. Hakykatdan hem. Adamyň haklaryny şo ýerde gorap bilýär. Han ol? Ýok. Han prokuratura. Ine waditler diýär, arzaýar ýa prokuratura gelýär, barlýar, döwlet gülü arkasyna ýygyn bolansoň, gül ýaly hemme zat nimet diýär. 2016-dan bäri otel çökürtdi diýär edara. Köne maşinrak bolsa satýar ýa metallom diýip ýaňky sade diýerler. Kassa pul dünýäler bir aç galandan zapçat edip ýöne satkyp otyr. Daşyny içindäkileri daşyny naklar. Şo ýerde ýaňky motor daşıyan hazırşotny bir abineniýa bar şoň içinde, ýa bir bölegi hazırşotny. Şolar ýaňky gidejä işleýär. Şondan gelýän tekerler, ýaňky şolar türýe tekerler indi lygy, onu türýe ýalamda, şolar 3 manatdan satýar. Ýaňky adamlara bu tarapda işleýän, hökümet gurulmasynda işleýän adamlara satýar. Halis bizar bolduk diýär. 10% aýlyk galdylygy köne pully 15 milyon bolýar diýär. Oňam öýde 3 milyon saklaýarlar diýär 12 milyon. 10%-da galdyryp 20%-ni saklap goýýarlar. Galanok diýär murada pezelýär diýär haýlamy. Bir de halis bizar bolduk diýär. Näme etjegimizi bilenjok, indi doýduk diýär. Şu rejim çalışmaly diýär, biz sebäbi diňe bizde hemme ýer şolaýar. Adamlar ýaňky üýüşde, waditler üýüşde diňe şoň gurulmy diýär. Plan ýerde plan barmyş, plan ýerde korrupsiýa plan satylýarmyş, nire barýar. Ýurt gitdi, watan gitdi, ataly hiç tat edenok. Ýa görüp durlar, ýaňky borky adet görüp durlar. Şu bir ýere barmaly ise hemmemiz ýaňky toý maşinalary ýaly dökülýär, şoň arsalap, ýuwup arsalap diňe şoň ýaňky ataly oň gatnaýan ýerini ýuwup ýördi. Inanmarsaňyz diýär. Gar ýagdy diýär. Ikismen işleýär. 6-njy bazaryny ýok, giýjesi, günlüği işleýär. Toý maşinalary ýaly köçürdi, aýlanyp ýördi. Olam hiç diýär. Kommunalny gulluklyň adamlary diýär. Aşda gar kakýa guru çok bol. Onda näme çyp kakýa ony bir gözellik berýär, odanlyk berýär diýär. Biz odanlaşdyrjy dara. Odanjak bolýar ýaňky Agşarda gar bolsa, daglarda gar bolsa bir şäher bezirgi ýaly bolýar diýär. Ýok diýär, şo bolmalylar diýip ýaňky kommunal gulluk adamlar bizden talap edýär. Şäher bir zat bolsa da ýazardan statýadan gowjak, bar ýok bolýar. Sizin haklaryňyz ardyňyz gyzygy ýok diýär maga. Ine ünsüren bir gurumy, hökümet gurumasy özem häkimiň aşagyna tres ýürüýti, arsalayjy we odanlaşmak boýunça bir kommunal tresdi. Şo ýerde ne konstitusiýa ýörýär, ne haklar bar, ne aýlyklar tölenýär iýdili, ýaňky 15 milyon bolsa 12 milyon tölenýär, 3 milyony oglak gidýär. Üçünçülük bar, ne tehnik üçünçülük. O ýerde hemme zapçatlary, gurgular öz pulunu almaly bolýar. Şo ýerde ne de kanun bar, ne de hak bar. Ine şunu Türkmenistana ýaňky skanyewde etsen, Türkmenistan şolýar. Nire barsaň şolýar. Ine şu çüýrük tohum hemme zady çüýretdi. Ine hormatly vatandaşlar, men size şu edaranyň adyny aýtdym. Aşgabat şäheriniň odanlaşdyrmak we arsalamak boýunça tresdi. Kommunal tresde, kommunal gulluk diýilýär şu ine. Yerleşen ýerem, ine musabawlaran beýleklerinden görýän hemme maşinalary. İşecek diye murada biz gurulmuz bilen işecek 6-njy bazaryna pullar tölen oklar, aýlyklarynı beren oklar mukty işledýärler. Bolýa onam ırda bir 6-njy bazaryny işletek beýlek 6-njy bazaryny dinç alaýarlar, hiç dinç ýok diýär. Biz diýär hökümet gulçulukda diýär. Doly. Özem bir köpük üçin işleýär. Alýan aýlymyz diýär 4000 manat kwartira diýär, oňa diýär, bir 100 manat alýar diýär aýyna. Ondan sen çağlarda aljakmy, ondan sen ýaňky bir süýşürjekmi ýa ondan kwartiraňy ýaňky geljek kwartiraňy tölejakmy. Ine şu ýagdaý diýär, gatak bir ýagdaý. Näme etmeligini bilemzok. Burada bir aýdyp ber şuny. Gurban ul bilen Serdar
serdämese, prokuratura serdämese başga bir de kömekçek yok. Biz ine şu agry ýagdaýda diýär. Häzir bir adam gitdi, mümkin iş taşlaşan ederse, biz bizar bolup, biz bir zada düşdük. Şu häzir bir ýyl galjak bolsa, bizim galýar. Yurt gitdi. Yurdun uğru yok diye. Yurt dolandırılmak düğünden yine aýdýarlar. Men ýalňyza ýol boşuryň ýa-ni arzyny aýtdym. Ministrler, kabinet ministr, ýa-ni MHM-iň wezipeli adamlaryň, polisiň wezipeli adamlaryň ýagdaýyny aýtdym. Inni aşagda hökümet edarada ýönege şopulanan ýagdaý şol ýaly. Biz umumyň Türkmenistan boýunça ýallaklardan başgasy bir netije geldi. Biz ýurdu çalışmaly. Ine ýol boşuraýa, egerde şular halkdan gorkýan bolsa, bize de halka batyşlar ýa-ni halky gorkup, kanunlar bozdurýan bolsa, ular ýaly, ýa-ni halk bilen işeş bilmän bolsa gitsinler diýe. Halk aýryrsyn ýa şuny. Saýlaw geçirer diýe, kim bolsa şo bolsun diýerler. Halkyň saýlan adamy halka hyzmat etsin diýe. Bizem bizar bolduk diýe. Russiýanyň güjü bolduk, Russiýanyň itleri ýaly bizim kankap, ýa-ni döwletiň bähwitlerini ýaly şol ikisiniň bähwitini gorýar, buların Putiniň bähwitini gorýar. Döwlet ýok diýe, ýurt ýok diýe. Biz saklak gelýärdik diýe. Indi bizem etjek gelýär diýe, bizar. Para alýan, aýlyň alýan, öz puluny goýup, ýa-ni şu büdjetden hiç ýyl üçinçilik ýok. Bir karar çykarýar ýa gurban ýasýardar, şonu etmeli. Ýa-ni büdjet finansirowanyasy ýok. Büdjetden gelýän pul ýok. Özüň o ýerden bu ýerden pul alyp, zat edip, ylgyşdyryp, oňa söwüp, muňa söwüp, muň ejetini etip, muny gysyp, muny kowyp, şeýdip etmeli bolýar. Haçana çel edeli. Boldy diýe, diýret diýe. Ine ýol boşular diýe. Aşaklar ine ýalňyza düşündürdim şeýle diýe. Indi ýene de ýa-ni waditleriň diýe arlary. Kommunalda işläp diýe, bir komut apşit almak üçin diňe şapkasy 300 milyon ýa pul bermeli. Olam ne de propiska berýär, ne zadyň wa, ne seň ofitsialny diýe. İşden çykan şoň koýarlar diýe. Kommunal gulluk hojalygy öwürdiler diýe. Maşynyň döwülse gelýänçe zapçatlara pul bermeli, özüň satyn almaly. Maşyny öýlere maşyn metallom diýip satýarlar da, ýa-ni şol maşyn metallomy giden nokta on zapçatyny töküp bize satýarlar diýe. Bizem onu almaly bolýar. Başga lazım ýok. Ýa-da daşyny satýarlar diýe. Şol ýaly model maşynlar, ýa-ni hudud hojalykda bar, şol satýarlar diýe. Ine şu ýaly ýagdaýlar bir wadiýetli işden çykartdyrlar. Ýa-ni döwlet göledip bir wadawozda işleýän işden çykartdyr. Olam görgüli düşünýär, men 3 şagam bar. Sen berýän aýlyň şu maşyny saklamany ýetenok. Men käwagt şu suw satyp dal edip bir kompensasiýa etmesem bolmaýar. Men günüm görmeli, näetmeli ise, men şu işe gelemde pul berip geldim. Sen o gaýrat et, bir açyk maý ber diýse, men gyzygym ýok diýer sen problemalaryňa. Sen 1 milyon alaý, 3 milyon derek aýlyk. Maňa tapawut ýok diýer. Başaran bar ýok bol, arzan ýazda ýok bol, bolmasa satýardan gowurýar. Ine hökümetiň halka terdiş şeýle. Halk işläp, gulçulukda bolubam, haýyş edýär, men bir çağırma kömek edip, ine hökümetiň halka garaýş şeýle. Ine şoň üçin haçan biz prezident saýlamasak, hökümet saýlamasak, ýa-ni parlament saýlamasak, bular derrew özüne hojaýyn gözleýärler, Putin ýalak birini tapýarlar we şoňa ýykylyp, ine şoňa esaslanyp döwlet dolandyrýarlar. Putinam näme diýär? Halky näme etseňiz? Ýyk öldür. Senden kanun ýa-ni bir zat sorajak ýokdur menden başga. Hiç kim gelmez diýär, hiç döwlet gelmez. İçinde kalsalar men goşumy berip ýatyrýan diýär. Ýöne nalogyn töle. Men näme diýsem et, hyzmat et boldy. Onun boyun alýar. Şoň üçin iksan döwlet meçhörüne Putiniň itleri biz bilen itler ýaly gurulýar. Itleriň ýagdaýyna bir gelip ýör. Gulçulukda. O näme sen öz döwletiňde gulçulukda bolup bilýän. Öz döwletiňde. O näme sen daşyna gidip, daşyna da gulçulukda bolýan, içinde de gulçulukda. Biz o gulçulukdan çykarmaz. Kaçan bu zatlar ýa-ni beseder. Şeýdip maňa ýa-ni jaň edip adamlar haýyş edýär. Ay bize ýetdi, ölmeden bolsa öljek diýär. Bir ýer galsa bar ýatsa. Ine 300 wadiýetli bar ýa. Bir ýer galsa bar ýatsa.
ýürege düşdi diýe. Ine ýagdaýlar şeýle. Ine şol men ýene bir profsoýuz guramasyna ýüzlenýän Türkmenistanyň döwlet boýunça profsoýuz guramasy bar. Şol profsoýuz guramasy adamlaryň haklaryny, ýagny ýöneköy ýerde işleýän adamlaryň haklary, potrotçy diýdi, wadiýetin diýdi, ol gaz edarasyna, nebit edarasyna, kommunal tapawudy ýok, hökümet edarasy ýa-da ýanky hususy guramada, edarada iş bolup işlese, şolara gorap profsoýuz guraýar. Hanşy olar? Hökümet edarada gorap bilen o profsoýuz ýanky şunuň ýagdaý. Bizde bir zat jemgyýet neutral öz ýanky ady bilen galan bir jemgyýet gurama ýok. Klon guramalar bar, bu prezidentiň belleýän guramasy. Olar diňe prezident bellenden soň diňe şoň hyzmatçylyk edýärler. Hyzmat edýärler, başga ýok. Şoň üçin döwletde hiç hili ne vertikal, ne gorizontal jemgyýet guramalar, kanunlar, kanuny teredici guramalar, inspeksiýa hiç zat ýok. Şuny ýanky şu kommunal gullugyň wadiýetlary maňa düşündirdiler. Şolaram indi düşdi. Olar bolmasa ol köçede görgüler musor süpürüp musorlar arsalap ýören adamlaram düşdünni. Boldy, ýurt ýok diýem rada. Ýatdy diýip polny. Näme etmelem bolsam ederiň, dawa ýurt düzeliň. Näme etmelem bolsa galyň bizem ma diýip ýene 300 adam bir gerekde aýdýar bizem ma diýip. Indi men Türkmenistanda banklar boýunça ýagdaýlar aýtjak bolýan. Bankdan ine mysal üçin 200 milyon kredit aljak bolsaň ýa-da 40 000 manat kredit aljak bolsaň, şu 50 milyon ýa-da 10 000 manatyny şoýda goýup gaýtmaly. Bolmasa bank bermeýär. Bir topar problema tapýa, eýdýä, beýdýä beren ok. Onam aljak bolsaň bir topar dokumentler eltip bermeli. 2 san şaýat eltmeli. Her bir şaýata da 4 ýanky 2000 manat bermeli. $100. 2 şaýatyň $200 bermeli. Sen ýagny 40 000 manat, $2000 aljak bolsaň, eýýä 10% şaýatlara bermeli. $100 ýanky eýýäm şolara bermeli. 50 milyony ýagny 10 000 manaty ýa-da 10 000 manaty sen eýýäm ýanky bankda goýup gaýtmaly. 40 000den sen 10 000 manaty goýup gaýýan bankda 50 milyony. Her adama da 2 000 manatdan berýän her şaýada eýýäm senne 28 000 galy. Indi şo puly kartazyňlan puly, ýanky sen bankda eliňe alyp bermeýärler da. Kartazyňlan puly söwdegarlaryň ýanyna barýar. Ol hala diýinlik stirany maşin satýan, 10 000 satýanlara baryp haýyş edýän pulumy çykarp berdi. Olar 5%-dan 10%-a çenli alýarlar. Umuman sen 200 milyondan, ýagny 40 000 manatdan bankdan alanda 5 milyon ýa-da 10 000 manaty banka bermeli. 25% banka goýup gaýýan eýýäm. O ýerden hem 2 000-y, ýagny 4 000-y şaýatçylara berýär. Şaýat bolmaly, garant bolmaly. Ondan soň 5-10%-dan ýanky adamlara berýän pul almak üçin jemi 200 milyondan 130 milyon eline gelýär. Ýagny 40 000 manatdan eline gelýän pul 23 000 manat eline gelýär. Oňam 42,5%-y ýaýrýar, pytrýar. Diýmek, korrupsiýa paşty 50% ýani puluny alýar. Sen intek alyp o puly ulanmakan eýýäm 50%-da goly pulun gidýär. Ine şu real ýagdaý 40,5% gidýär. Bolýa 45%-da goly bolsun eýýäm gidýär. Nirde bar şu reallatlar? Haýsy döwletde bar? Hiç ýerde ýok. Hatda Demokrat Koreýada ýok. Men şoň üçin diýen Türkmenistan korrupsiýa ýatdy boldy polny. Bu çüýrükler, korrupsioner çüýrük tohum Türkmenistan dolu korrupsiýa ýatady. Ýene bir täzelik bar, Arkadaş şäherine indi prezident barda ýa-da soňky wagtlar ýanky atçynaly barsa ýa-da onuň ogly barsa indi ýene de öňküýän studentler çäre akydip şo ýerde ýagny el çarşypyşdyryp ýanky golluk edip gıýgyrdyp neme diýerler.
Ine soňky edek ýanky adyny aşyň ýanky ogly prezident däl, atşam däl, atşyň bir ogly gidip şöýle ýanky aýlananlar studentler aý bular prezident däl, ministram däl, elim çapmandylar ýanky gollamandylaram. Ozo instituta baranlar şulary çekip ýanky heläg edip kösäp sizi açyşlaýan etjek, käbirini açyşlaýan edip kösäp ýanky emheme gelip üstüne işläp näme gollamadyňyz, näme etmediňiz, ine çäresiz baraýmaly at dip inni okuwçylar 9-njy 10-njy klas institut universitetiniň studentleri diňe prezident bilen ýanky oglunyň çäresine däl, başga çärelerde gatnap şoň okuw barmy ýokmy? Ine şo belli däl. Başga çärelerde gatnap wagtyny ýitirýär. Okuw wagtyny çärelerde gatnap ýitirýär. Ondan olardan näýe spesialist bolsun, inженер bolsunmy, medik bolsunmy, ýa-da advokat bolsunmy? Elbetde baran ýerine diňe korrupsiýa bilen giýýärler-de korrupsiýa etmeli bolýar. Başga zat gören o. Ynanyň universitetde institutda okuyanlar korrupsiýadan başga zat görünür. Eýýäm şolar bilim eder, korrupsiýany ýanky ganyna siňdirýär, aňyna siňdirýär. Näme garaşýaňyz? Ýanky ertir guturup baran ýerine korrupsiýanyň bir salam aleikum ýaly bolýar. Etmese korrupsiýany edenine ýanky korrupsiýaly diýerler. Başga ýoly gören okda, başga bilimli ýol bilen ok, başga bir adalatly bir arasy molimler ýok. Molimler alyp ýatyr, hemme alyp ýatyr. Häzir korrupsiýa etmek Türkmenistanda обычный дело boldy, ýanky ýönöke bir iş boldy. Korrupsiýa etmeýän adamlar brilliant ýaly gaty gymmatly, gaty ýanky ýok ýaly adamlar. Onu da gymmat däller. Häzir şolara ýanky seredenine şolar kanun bozan ýaly adamlar seredýär. Şo ýaly bular ağa gara edip, garany ağa edip Türkmenistan tersligini ine şunu gelýär. Ine gelin seredeniň näme edýärler? Şul wagtda men size hökümetdäki ýolbaşçylaryň pikirini aýtdym we aşagda ine kommunal gulugynyňky işleýän 300-den gowrak wadiýetlaryň pikirlerini aýtdym. Gelin seredeniň ine Gurbanly Serdar Berdimuhammedow näme edýär bular? Ýanky şo wagtda şular näme edýär? Şo wagtda şular ýanky Türkmenistan üstürýär näme edýär? Gelin seredeniň. Ine Watan programmasyny seredeniň 14-näki. Diňläliň näme edýär bular? Onun soyunun kendilerine alıklarını yaşarıcı yönetmeninde yorgudan durmuşunu değiştirip yavru beylik kadar ağır. Arkadaşımdayım. Model. Salam hormatly Ministerler Kabinetinin ağaları. Biz şu Ministerler Kabinetinin sağlı ulumarkalı Novotaq meclisini geçirýär. Meclisde şu ýylyň ýanwar aýynda ykdysadyýetimiziň puwdaklaryna alınıp barlan işleriň jemlenýär. Şeýlem ýurdumyzyň durmuşyna degişli käbir beýlik soraglary sereder. Hormatly prezidentimiz Bolly. Inni kabinet ministri diktor alyp barýar. Näme diýär? Biz ýanky döwletiň ýanwar aýyna gazanan üstünliklerini sereder we başga da soraglary bolsa seredip geçer. O soru köp halkda ine kommunal gullugy soru berýär. 10% aýly galdyrdyňyz, 20%dan aýryp goýberýäňiz. Biz umumyň 10% utullyk diýär. Galdyrmanyňyz gowy bolardy diýär. Produktlar galyp gidip otur, hemme zat galyp gidip otur, biz utulýar diýär. Şuna jogap berbilýärmi Serdar Berdimuhammedow? Bu Serdar Berdimuhammedow hiç wagt firmada işläp görnok, bir gurumada ýanky işläp görnok, bir edarada işläp görnok. Minister, ornmasar, hekim, prezident. Nämäni bilsin? O görgüli dokument eltinde hiç zat soramaň nira bol çekmeli diýip aýdýar. Şol adam näme ötürsün? O beýlik triýaka häzir men näme işläp ýör? Häzir görürsiň. Näme işläp ýör? Ol triýak uryp getip ýören. Ine şuňa seredende, ine ünsüň. Şuňa seredende kanun omarkaly geçirilýän Ministerler Kabinetiniň meclisinde ine biziň tanqidimizden soň indi durup aýdan oklarda oturup aýdýarlar. San tehnologiýada ünsüň. Hay. Bu kimem tutýar?
Ünsüberin san tehnologiýasy arkaly ýygnak geçirýär. Olaram ýazyp otyr. Kompýuterim gapdalına dur. Ya kommentariýada mene düşünüp bilemok, men düşünüp bilemok. Şunu edýän zadyny hiç düşünüp bilemok. San tehnologiýa boýunça ýygnak geçirýär. San tehnologiýany ulanyp adamlar otyr bloknot ýatdyr, hemmesi bloknotda. Ýanyna da kompýuter dur. San tehnologiýanyň esas aýratyndygy sen hemme zat kompýuterda etmeli. Kompýuter ulanyp ýa-ni san tehnologiýa sistemleri kompýuteryň içinde de o bloknotda ýok da san tehnologiýa. Aplikasiýa ýok, ýa-ni hiç bir programa ýok bloknotda. Bloknotda ruçkada otyrsyň. San tehnologiýa arkaly sen ýa-ni neme geçirýän. Ol şunu diýende gülüsüň gelýär, şunu göreňde gülüsüň gelýär. Bir adam kompýuterde işlemeni Word'un, Excel'in, ýa-ni Photoshop'un, PowerPoint'ın, ýa-ni Windows'un nämedigini bilen o. Kompýuter ýanyna dur, bir gezegim açyk gören o. Ýa-ni açylygy dur, bir gezegim işläp gören o. Ine şu kompýuter ulan san tehnologiýaly ýa-ni geçirýär. Bilim ýygnak geçirýär. Ya Zoom'da ya belki meetingde ya başka programlarda geçirýär. Ve şu yerde bir sağ teknolojiyanın üstüne görkezýär. Yani grafikler okuýar, şunu etmeli, şu yerde Trello diýip bir programa var. Biz özümüz security gurulmasy bolsa, özümüziň programmalarymız var. Özümüz düzdük şolary. Ya teknologiýasyny ulan, yani iskusny intellekt. Özümüz programa etdik özümüze. Diňe bizim gurulmamız üçin bir 5-6 programa var. Biz dolu drive'da ýa-ni Pons tifra geçtik, biz ofiste kahve durandy. Bizim intek san tehnologiýanyň başynda bizim intek dolu ösemdok diýip pikir edýän. Ýöne bular bloknota ýazýarda, ýa-ni dikta burun ýa-ni kabinet ministrine geçirýär we san tehnologiýa arkaly ýygnak geçirdi. Gurbanyň gideýin. Ine watandaşlar ýazyn kommentariýda ilki bilen Türkmenistanyň ine terdim. 3 kompýuter sağ tarapynda. 3 kompýuter çep tarapynda. Ünsüberin ýa-ni ol sıçanjyk diýilýär, ýa-ni myşka şurýaly. Ne şol ellenmedik ortada dur. Şol tuğrada seyretsen her kabinet ministri geçenden şol ellenmedik dur. Özem san tehnologiýaly alabaly ýerda ýygnak geçýär. Şol adam niýe Türkmenistan aýdyň. Niýe elti biler? Şunu bir hünärmen gow mailnama berip ýollaş prezident şeýle gow diýip ýa-ni öňe istede düşünmeden bol. Düşünmeden. Durum men çäre çykyp men studentler çäre çykarmaly diýip bir ýerde baryp bir lentçi gaýdar ýa-da elini şeýder durur boldy. Düşünmeden. Şoň üçin häzirki günde her bir döwlet beýlik döwletiniň konkurensiýa girýär. Siýasatdaýdyn, ykdysaddaýdyn, finansdaýdyn, tehnologiýa taýdyn, önümçilik taýdyn, sosial taýdyn, bir topar taýdyn, ýa-ni konkurensiýa girýär. Bular konkurent beýlik döwletleri. Näle edeýin iksany. Biz näle öňe gidel, näle utoly gatdalyk döwletimiz, näle Özbekistany utoly. Özbekistan 33 ýylda 20 milyondan 35 milyon halk boldy. 65% ösdi. Biz gidip Özbekistana gulçuluk edýär. Aslında iksany bir idiot, öňü başarylmaýan döwlet dolandyr. Bu düşünen ogam edýän zatlar. Ine dedim. başlygy Gulmanowa söz berdi. Gulmanowa ýurdumyzyň kanunçylyk bünýadyny bundan meýlekde. Unutmayın. Parlamentin başlygy prezidentiň öňüne jogap berýär. Bular diň, iksem diň ýa-ni nimeti boýunça diň adamlar. Özüniň hökümeti boýunça diň. Bul bir ýerine ýetiş hökümetiň ýolu açdy, ol bir parlament. Prezident parlamentda baryp diňeden gürleşip bilýär. Şula ýalym şu bilen diňeden gürleşip bilýär. Özü bolsa atşot berýär. Men ýene bul özüniň prezident ýa-ni wezipetiniň borçlaryny düşünen o, haklaryny düşünen o. Nämiş prezidentmiş boldy. Kämilleşdirmek boýunça anyp barýan işler barada maglumat berdi.
bilinçli İsrail halkara kuramalar bilen birlikte kanun Şol ýygyna gatnaşan adamlar bize sag bolsun aýtmaly. Laýtada Murat Gurbanowa sebäbi ine el şapýalar dogry häzir görkezler. Ine otyrlar. Ine şu oturup ýygnak geçirýän üçin maňa sag bolsun diýmeli. Sebäbi men tanqid edip, ýa-ni şol oturtdum. Ine men tanqid edip mümkin dol jogap berbilemok. Mümkin şol kompýuterде işletmenen öýden. Mümkin. Mezbur etdirenler. Görürüz. Ine onun örneği bolup geçen ýygnak, ýa-ni kabinet ministriniň ýygnagy, parlamentiň näme işi bar şöyle men bilemok. Bilýänimler näme parlament gelýänler. Ýöne olum ýygnak bolsa gelýänler, bulum bilýänler näme parlament gelýär. Kabinet ministriniň ýygnagy parlament barmaly. Parlamentiň öz ýygnaklary bar. Öz içinde bir topar komitetler bar. Bir topar ýa-ni gurumlar çağırıp şöýden atçyk sorap bilýär. Parlament bir öz başlyk hökümet. Ýöne ine şuraya Inniki näme derdilim? Ünsürüm. Halkara parakatçılık we anlaşmak ýerli paýlandyrylan münasibetli çäreleri ýokary derejede geçirmek boýunça hormatly prezidentimiň fermany laýıklykda dördüren Oromaçylyk döwlet topornyň şäklerini iş maksadyna geçirdi. Onu paýtagtymyzdaky duruk täzelenýän bir taraplyk binasy hemde onuň hojalyk meselelери boýunça pikir alşdy. ýer bilen gahryman arkadagymaz paýtagtymyň günörte günjegine ýerleşýän 18 ýaşlyk bir jagady gelýär. Ine şunu bar. Näme aktyor diýmedin, star diýmedin, Türkmenistan stary, millidir diýmän, o star diýim. Star fert ine gelýär. Muňa derdim, şu maskaraçylygy derdim, görýärmi? Stroýda durup el çapýarlar. Ine şunu bir ýer görse daş ýurtda, eýýem aýtmalam da diktator döwletinde däl, eýýem belli diktator. Nirde bar şu ýallar? Putin diktator barmy şoňkuda şoraya? Ýok. Terdim. Birinin metre beýlekli el çarpyp ýa-ni ýalaklajak bolýar. Muňa derdim, maşinanyň çyknan gürleşe öz ýa-ni nimesi. Sen milli lider, sen bir ahlak taýdan, milli taýdan, däp destur taýdan, sen ýa-ni adamçylyk taýdan, sen hökümet işgärine, hökümetçilik taýdan, hökümet ýoluna bir misal bolmaly, sen öwretme şol. Ýok, maşinanyň çyknan ol şalapaýlar bar, bir kep bolanlar. Bu pragulka gelýär, ýani trek çekip, aýnany galdyryp pragulka gülmäne gelýär üstünden. Eýlekem zontikli dur. Burum günüň aşagyny. Ünsürüm burum ýani näme aşagyny. Ýaşyň aşagyna dur. paýtagtymyň günörte günjegine ýerleşýän we bütün ola el çaşdy. Evet, maşinanyň çykan o. Bar bütün sadaşy emele getiren bir tarap. Burum ýaşyň aşagyna aşak tertdi bolar. Ananyň şuň hemmeti şuňa hyzmat etjek bolup, ýallaklajak bolup, variant diýjek uny bolýar. Ine Raşid Meredow tagy girim şuňa, ýa-ni inni arkadagy diýmäli, bir at tapdy. Näme şol at? İlyaşul diýilip at tapdy. Onam kabinet ministrlary ine men tapdym, dawa şunu goýalyň zat diýip ýa-ni ýaşlarda bir medal beren ýaly İlyaşul diýilse, arkadagy İlyaşul diýip ýa-ni at tapdy. Ine hökümet bir-birinden ýallaklap Türkmenistany şular uklap oturyp, şol ahlap ýa-ni wagt geçirýärler. Näme düzelsin? Näme düzelsin? Aýdyň hali. Binasının ýanyna geldi, gyşpasynyň tamamlan barýan pursatlaryny gümüş derejesi Ine muňa derdim, star. tuğut etdi. Ýa-ni döwürde etlerdiýär. Ünsürüm. Şulum ýalypdy, olum. Bular zaklüçonlar. Gulçulukda. Bizim kabinet ministrimiz gulçulukda. Hökümet gulçulugyndan däl, Gurbany Berdimuhamedow we Serdar Berdimuhamedow gulçulugyndan. Ünsürüm. Öz milligine öwürdiler, döwledi. Onsoň näçe ýurt bolsun. Onsoň aşakylar düşnen nokta, aşakylara ýa-ni ýene şu taýak baryp ýetdi. Aşakdakylar maýdy. Näme sen şol etmen gyzyklylar sen problemler. Sen çıkan okmy? Ardan ýerde bar ýok bolşurdan ýa. Ýa-ni 6-njy baryny işlemek haky ýok, din janmak haky bar. Oňa derden o. Näme sen şonu etdi? Bar ýok bolýar. Polisler köçede saklap ýa MHM'ler gelip ýa-da polisler bir guramda gelip ýa prokurator bar. Näme sen şonu nire ardan etsen şonu aýt.
Bar yok bolup ýa-ni elinden ya basýarlar ya nime diýerler, ine şey sana diýerler. Ine bolup geçen zatlar Türkmenistan näçip Serdar Berdimuhammedow ýygnakda diýer. Sizden konstitusiýany sorajak ýok menden başga. Şoň üçin men aýdanmadyň. Bozýanyňmy kanun bozmaýan oňa men işim ýok edim şonu. Olaryň gurgular inni gorkup başladylar sebäbi ýurt ýykylyp barýar. Bular jogap çekiljek. Ay bir de inni etjekkä. Kanun bozjakkä. Bir de bozdurýarlar, ziyat kandyrýarlar. O pullar ýene şoň beren kararlaryny ýerine ýetirmek üçin biz soňýar. Iki ortada biz hem halka batış edýär, hem ziyat kalýar, hem şoň kararyny ýetirmek üçin alyn ziyatlary soňýar. Bir ýöne ýa-ni prezervativ ýaly ulanyp zık goýarlar, soňunda basýarlar. Hemme zadymlar. Näme gerek? Hana alawaly Serdar, arkadagly alaway, näme sen şonu edin? Inni işimiz ýok, boldy. Şu neçeli çekdik, ini çekjek gelýär. O ýyllarda Fatihanyň günörtü günjegi Men pikirimçe şular hemme 58 kitaby ýa-ni Guranyň ýazan 58 kitabyny şular ýat berýär. Haçan bolsaň el bloknoty bir zat ýatdy ular. tanalmaz derecede özgördi. Bina Türkmenistanlaryň durmuşynda ýatdan çykmajak waka boldy. Ýatdan çykmajak wagta waka boldy. Türkmenistanyň durmuşyna o Türkiýede näçe adam öldü zäherlen. Günne Türkiýede, Rossiýada adamlar tutulup ýa-ni agyr günlerde işläp gulçulukda weýran bolup boldylar. Ýadyndan çykarylmajak hadise. Bu hadise mi näme? Tirek çekip gelýär. Hadise. Ýa-ni Türkmen halkynyň ýadyndan çykarylmajak hadise. Ene muňa serin star. Bilemek bilim üçin ören ýakymly. Oňa sen türýemçik sedin. Türýemçik şunu. Türmede şuru ýaly. Türmede ýene eline bloknot ýok. Şunun gulçulukda men şurary da ýa-ni ýüregim agyrýar. Nebsim gelýär şurada da. Ene sedin, muňa sedin bu stary sedin. Muňa sedin. Bu kim? Yo sedin şunu. Şu kim adam şu? Birleşen Milletler dünýä ýan salandygyny. Bular türýemçikler. Bular star. Ýokarlanan nurlar görkezýär. Ýerde gasman arkadamy garamakda Fatihanyň gün ortasynda döwre wagtlaşdyrýan diskalaryň şekil taslamalary. Senin muňa kim? Kim bu? Şu milli lider mi ya Matagonçuk mu kimsin? Sedin şunu. Allah canım. Yazın komentarda kim şu adam? Milli lider mi? Ya kim şu adam? Ya Matagonçuk mu? Yani kozunu kurtke ýören bir matos ýören var Amerikada. Hudaý saklasyn. Gelecek bağlaryň we aşyklanýyş ulgatyp edilýän Muňa görnüşleri. sedin. Aşyklanýyş Arkitektor, urbanizasiýanyň iň ýokary öňünden hünärmenti. Hudaý saklasyn. Ine şu ýaly. Gelýär, trekden urup gelýär. Ýa-ni awdan ýa-ni arkadaş şäherni blok edýärler. Adamlar goýýarlar, ýollar ýapýarlar. Çarçylar köçe çykaryp çäri gördürýärler. Bulam aýlanyp ýa-ni ukaskaja nime diýär. Şol wadiitler ýa kommunal gulluň wadiitler. Murada Türkmenistanyň bir gün ýaşasa, ýarym günden duranok. Ýarym günden öýde bir trek çekip bir saat çalyp ýa-ni muzyka aýdyp oturup okay. Hemme zat çalyşýar. Bolmasa gelin alıcı maşinalary ýaly bizim dökülýär. Intek ýere ýagyp ýetişenok biz sürüp ýörteýär orada. Ağaçlara intek gar nime düşenok bir hem kakıp ýa-ni garlar aýrýar. Durdum diye psihpalata diye. Bu milli lider psihpalata diye, bizim psihpalata öldürür. Bizim psihpalatada diye. 6-njy palatada diye. Şol ýaly bir başlyklygymyzdan bir psihpalata ýaly. Hemmemiz psihpalata ýaly. Bunun şeyle bir gorkýarlar diye. Şonu edämesen üstüne gyýryp, zat edip öýlerem düşünen oýdar. Şu başlyklaram näme talap edýänler. Ne wadiitler şey diye. Ene dedim, türýemçikler dedim. Garaşykly zatly türýemçikler bunyň ýüllerine nurum ýok, ýöne gorky. Giden bir gorky. Bir diýmaly şu iki adamdan. Ananyň. Ýol ulak düzümne degişdi. Bulam gülüp dur. Bir samsyk bir nime bolýar. Ine inniki 16-syna. Gelin sedin 16-syna näme bolupdyr? Ine bula aýrylmaz böyle bolup durýar.
söhbetleşigiň dowamyny gahrman arkadamada Türkmenistanyň Iran Islam Respublikasy bilen ähli uğurlarda gatnaşdyrmyndan beýlegim ösdürmäge taýýardygyny tasdiklap, telefon arkaly söhbetleşip Telefon arkaly guruşupdyr. Okey. Guruşupdyr da näme ol bir hadisemi, ya siyasi hadisemi? Elbette yok. Kim ol Iranyň ýa-ni ýolbaşçysy? Oň diýesi ýoklar, ýok, hiç zat ýok. Inni käserdim? Ýa-ni Robocop. Senin Robocop näme işleýär? Ine Robocop işlerin jemlendi. Ýordamyň durmuşynda işte käbir beýleki meseleler aralyp. ine gurlenni de Robocop. Şu Robocop bolaýmady, şunu barlak görünýär. Robot bolaýmady aňarsy. Öz ýok bolaýmady. Öz baş komutda oturup, ýa-ni robot oýnaýan bolaýmady şunu. O zaman bir ýanda bir söýüp oturan bolaýmady, biz bilemok. Diňlemdi o näme diýen. Redaktor gurlýar, ýa-ni diktor gurlýar, biz bilemok. O diňlen şunu adamlar söýüp oturan bolaýmady bize. Biz bilemok da. Şolly. Ilki bilen meclisiň başlygy Gulmanowa ýordamyň kanunçylyk Şu 14 dünne bolandaryny ýöre toglap dur 16-syna serin. Lütfen 16-syna görkezýär. Hemen görkezýär. 16-syna görkezip durlar. Bolýa, bulun boldy. Şu günem geçdi, şuň hiç zat etmeýänligi belli. Onu örneği hiç zat etmediler, inni beýle günem hiç zat etmediler, o belli zat. Ine Robocop. işleri dowam etdiň wajyp. Ine durup ýazýarlar. Yeni şol 16-syna 14-üne geçen ýygynagy yeni görkezýärler. Ýarty wagt oturup ýazýarlar, ýarty wagt ýene durup başladylar. Şol adamlar. Ödem her bir adam bir uly bir nemeň ýolbaşçy ýa vice-premier. Falan şin ol ýokardaky çepdäk gelin, ine bulaý almaşgyla parlamentiň ýolbaşçy. Durmadan prezidentiň önünde. Diňeden bular. Bolýa, 16-syna ýene 14-üne bolup geçen zatlar öküzler. Pastor bolýa. Inni 17-sine näme bolup geçen? Prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Atahallyň kimde welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna iş maksadyny geçirdi. Onun ýurdumyň owaly huzur toplumyna kimde welaýatlaryny alyp barlayan işler bilen baglanşykly meseleler araly. Hormatly prezidentime de Muhterem. Ine şul kadrlar görünen adamlar daşary ýurtda şeyde bir gülýärler de şeyde bir diýerler, ey bulur kime bulur. Bunu haýsy da manny etdiler. Haýsy asyrda bulur. Koreýada şurýaly. Haýsy asyrda getdiler Türkmenistan diýip, ýani niýe bar ýa Türkmenistan diýip aýýarlar. Ýygnaklar bar ýa aýýarlar. Utonýar Türkmenistan diýsen. Häzir Ýewropada, Amerikada adam hakda şeýle bir derejä çykdy. Adamlar Islendik prezidentde sen oňa muňa gün ýüzüne sorup ýatyryp bilýän. Biz de ýatyrmaga aňyda dursun. Diňe el çarpmak hakymyz bar. Başga hakymyz ýok. Bunun gowy huzur toplumyna kimde welaýatlaryny alyp barlayan işler bilen baglanşykly işleri ýerine ýetirýär. Barlaýar. O çekiljek meýdanlary ekşi taýýarlamak maksady bilen ýerler. Häkim welaýatda dowam edýän yerlerini hemde tohumlaryny taýýarlamak boýunça Şu ýerde gürlemen otur Robocop. Ene Robocop'luň bir kompýuter bar ýanyna öňünde gül, kompýuter serden o. Şoň ýa kompýuteriň bir oýunjakdyr diýip pikir edýänler, işleýändir diýip pikir edýänler, kompýuteriň mümkinçiliklerinden bilýänler. Fan tehnologiýany Türkmenistanda ornaşdyrmak adam. Bu bir hadisa. Bu bir iň idiot hadisa bar bolsa ine şu hadisa şular ýaly. Umuman hormatly vatandaşlar, men aýtjakladym, jemlejekladym, şul adamlar bizi hiç ýere getirmeýär. Bu ýygnak geçirine bize söýýärmi, näme diýärmi? Biz bilemzok. Haçan bolsaň redaktorlar bolýar. Şul adamlar söýýärmi ýa bize söýýärmi bilemzok. Bolýa, gelmini Türkmenistanyň ýa-ni Neytral Türkmenistan gazetine söýlerim. Ine şunu ünsürim. Türkmenistanyň ýa-ni ine ünsürim. Честь День защитников Отечества, ýa-ni военныň güni boldy da. 23 fevralda indi başga gün. Ünsürim, şu ýerde. Şular ýa-ni muzeýe barýarlar. Muzeýde de men öňe aýdym size. Ananyň doktory. Ha, şu turada ine dedim. Ünsürim şu turada. Men ulanyp bilsem ulalaýyn şunu. Ine şu ýerde
Berdimuhammed Annayev ýanky atasyň atasy. Pradet bolýar-da. Mälik guly şu turatda. Bulum hallan edilen. Ine Eýýan muzeýinde şunuň ata baba taryhy gelip dur. Ünsüň. Men yalan aýan diýsem ine ukan şunu. В самом сердце экспозиции размещены искусственно выполненные ковры и панно, на которых особой теплотой и мастерством вытканы образы прадеда и деда президента Аркадала, героя Сердара Бердымухамедова, Бердымухамеда Аннаева и Mälikguli Berdimuhamedova. Ine şu turatda ünsüň şula atasy şulum ýanky babasy deduškasy bilen pradeduškasy bolýar. Ine şul iki adam tarihi Türkmenistanyň tarihyna uly esasy rol oýnaýar we ýanky harwulukdaky adamlara şuru ýanky neme berýär? Motivasiýa berýär. Ýa berde näme diýip ýaryar? Шуның олицетворяющих преемственность воинских традиций и незыблемость семейных ценностей. Şunur diye öz kahramanlığı bilen, yani sövüşlerde kahramanlığı bilen ve maşgalı durnukluğu bilen ine mızal bolup bilerdi yani. Nirde kahraman boldy? Bire yani bir çüşe konyak. Gidip nemelerde ayarlar zorlap ýören. Barlyk edip. Beýikden kim bilýär kim? Tariham ýok, adam ýok. Ýöne oň taryhy edip Türkmenistany ornaşdyryp goýdular. Anaň men nemede boldum? Niçede muzeýde boldum. Şöyle Merkez Aziýan taryhy we Aziýan taryhy bolanda indiki gepleşiklerimden görkezem. Şu ýerde Türkmenistan taryhy düýünün ýok. Näçe şul ýer ýudonlar Türkmenistanyň gelip çykyşy türkmenleriň Türkmenistan taryhyny, Türkmenistan taryhyny hemme hakyky, yani kahramanlar, döwlet ýolbaşçylar, Türkmenistan döredin, Türkmenistany ýokary galdyran 24-nji ýyldan 91 şelli bir topar kahramanlarymyz bolýar. Bir topar adam kahramançylykly ýanky meýdanlarda, sövüşlerde, paxta meýdanlarında kahramançylykly uly ýanky netijeler kazandy. Näçe aýdylanyp uzatdy. Hani ular bolmadyk ýaly şol döwür ýanky 91-nji ýylda çeller 2007 çelli şol döwür bolmadyk ýaly. Men size aýdýana biziň taryhym ogurlap öz taryhlaryny goýup Türkmenistan şunu ogurlamaga göräňsiz özüňiz. Biz turmaly, biz şunu aýyrmaly, azat saýlary geçip şul başyzm, arkadagizm düýünden ýatyryp şoň ýanky mazarlaryny şol ýykyp tekizlep biz bir öz ýüregimizi arslanmaly. Näme? Bu bir agresiýa däl. Bu gynansa hem realist bir şoň gelmeli. TikTok'da men görýänler bir topar adam goşuljak bolýar, bagyşlap. Men häzir YouTube kanaly alyp barýan we TikTok'da çykyş edýän. Egerde wagtyňyz bolsa YouTube kanalyga dol efir görüň. Bolmasa eşitdiňiz men ýanky berýän maglumatlarmy. Ine hormatly vatandaşlar, ýagdaýlar şeýle. Ine ýene bir men video görkezýän, men öňüme aýdýardym. Gurbanly menin pikirimçe, mümkin men ýalňyş ýanlar. Allah barysynda. Menin pikirimçe Gurbanly we onuň ýoldaşlary Niýazow öldürdiler. Ine men indiki videolarda görkezýän suwutnamalaryny häzir ýene bir görkezýän ine Gurbanly näin özüni alyp barýar. Ine şol TikTok'da häzir Gurbanlyny öýüp bir topar zatlar goýýarlar. Kahraman arkadağımız bir de Baytatının günörtü küncögüne yerleşen bir taraflık binasının döwri wagtlaşdyryşyna, onun çäklerini ekilmegi meýleşdirilýän bar nahallarynyň görünüşlerini, şonuň ýaly ýol ulak sözüne degişli diskalaryň durkunyň käderilmegine başlanýan şekil tasamalar dinledi. Kahraman arkadağımız şekil tasamalar babatda bir näçe maslahatlar berdi. Aýratlyny bu günjökde Türkmen bir taraflarynyň taryhyna degişli maglumatlar öz beýany tapmalylar. Kahraman arkadağımız orduş tüzümlerin sultanna terbiýetiň döwri wagtlaşdyrylmagda, onu oturduljak taýyr baglaryň görünüşleri boýunça degişli adamlar bilen
ýeňeşmelerin geçirilmegine ýerul berilmeligini aýtdy. Sorgulatym Ay bu düşünkünlay ýokary ýanky. derejede geçirmek. Nima söýledin? Hormatly prezidentimiň fermanına laýyk öýredilip Guramaçylyk düwlet Ine men tapdym ýanky diýen videomy görkezýän size. Tapdym. Ünsüň şurada. Ine Niyazova ferdim. Ölmäke bir gün galanna ine şuň saglygyny ferdim. Zäherlenip öldürdi. Onkunji dekabr. Выглядит прекрасно, ярко, даже когда погода не совсем яркая, я мог представить себе, сколько изменилось. Двигался. Да, успешно. Сейчас тоже очень много еще строится. Да, Я думаю, что до 2010 года вы вообще не узнаете. В да, ближайшие 3 года мы ежегодно 5 миллиардов долларов да, вкладываем в инфраструктуру города. да, Поэтому у нас планы большие еще строятся. Новых стадионов, да, культурных, социальных учреждений. Но мы стараемся фабрики немножко за город выводить, заводы, да, чтобы не загрязнять. А вот в район гор, вот эту чашу, будем отстраивать. Там хороший очень воздух. Вы президент опять не остановились, я смотрю, вы Гранд-Туркмене. да, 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 очень а приятно. Там, лучше, там посетить. будут чище. Я еще не посетил город, продолжаю программу в течение дня и завтра, но первое впечатление очень приятно и интересное. Но для меня первое очень приятно вернуться в вашей стране и возобновить в новых условиях наши беседы. Я помню, как я начинал в вашей стране. Первая визита почти 30 лет тому назад. В 1977 году я был молодым дипломатом, посетил Ашхабад. Но потом был очень горд и рад был первым французским послом. И сегодня очень рад представить Европейский Союз. Очень хорошо, очень хорошо. Господин Олег, мы очень рады, что вы знаете Туркмению. И в Европейском Союзе вы знаете проблемы, по которым мы можем сотрудничать. Да. Очень интересное время. Трудности есть, но это ничего. Поэтому, Наша миссия облегчить такие трудности да. и найти самый выгодный, взаимовыгодный путь для нашего сотрудничества. Очень хорошо. Наверное, потенциал есть. Есть, да, есть. Очень хорошо сейчас. Возможности. В 1977 году вы в качестве кого были здесь? Да, я был молодым французским дипломатом в Москве. И вы знаете, Ine hormatly vatandaşlar, men ýürüýte görkezim dogry şu ýanky videony sebäbi şunu ýatyryp bilýärler-de. Şul hakyky Sultnamaň bir bölegi 18 dekabrda Niyazow tagdyn adamlar bilen duguşyp gepleşip geçerýärdi. 20-nji dekabrda öldü diýip habar geldi. Gulan Bermuhammedow şu arada bir ayrıntı biler. Men diýjek bolýanym birini öldürüp piri var edip geldi. Ine şul adam cinayet adamı, cinayetkar. Ine bir şun ýanky strategiýa ata baglan mudim Türkmenistany
taryhyny dur ýok edip Niýazyň taryhyny şoň üçin siziň hemmäňize birinji bilen jan halk arzu edýän innik gepleşik geçerli. Hoş sag bolun.